Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün Nowruz bayram, men size berjek arzularym bizim barıma Türkmenistana gaýdyp gelip, şo ýerde bayramlary, toýlary, sadakalary, hemme zatlary tutup, hemmemiz üýüşüp, täze Türkmenistanyň täze ýoluny başlamany size hemmemize arzu edýär. Şu gün Nowruz bayramy bahar aýymyz, bahar günüňiz gutly bolsun. Nesip bolsa biz hökman ýeňers, bu diktatorlar ýeriň ýüzünden giderler, Türkmenistanyň täze ötüş ýoluna, täze demokratik ýoluna gider. Bilim bilen gider ýa-da başga adamlar bilen gider, ýöne hökman suratda gider. Indi men şu gün bayram günü kıyım bolsa da ine ajy sözler aýtmaly bolýan. Biz ýene Liwap tragediýasyna gaýtyp geledik. Bizim soňky wagtda alan habarlarymyza görä, maglumatlara görä men size şu habarlary ýanky bereýin. Umumy ölen adamyň sany häzirlikçe 35 adam boldy. Ol esasan Sakar, Dänow, Seydi, Garaşdyrlyk, Liwap, Türkmenawat we Mary tarapy ýanky şol adamlardan ibaret, ölen adamlar. Bundan başga da banitsalar dogly. O ýerde adamlar agyr ýagdaýda ýatyr. Şo banitsada ýatan adamlaryň agyr ýagdaýlary kimdigini bilen oklar, hostaryny tap bilen oklar. Adamlar köpüsi ýüregi aglap ölýärler, köpüsi öňe gelmän şol adamlaryň hostaryny tapman lukmanlar. Şolary gutulmak üçin, şolary ýanky bejermek üçin bir topar derman ýetenok. O dermanlarym ýok. O dermanlaryň ýanky rezerwam ýok. Hökümetden hiç hil kömek ýok. Şol ýatan bilim watandaşlarymyza. Näme etjegini bilen oklar, lukmanlar aglap ine diýerler. Adamlara. Ne şo ýaly kyn ýagdaýda Türkmenistanyň hökümeti ýerine ýetiriji ýolbaşçysy, Türkmenistanyň prezidenti, milli lideri arkada Aşgabatda toýlar tutup Nowruz bayramy bellep konsert geçirýär. Ine men size bir soragym bar. Gadyrly watandaşlar. Şu bizim milli liderimizmi ýa bir kezzap, idiot prezidentmi? Şu bizim hakyky arkadamyzmy ýa bir idiot, kezzap, bütün dünýäde öz familiýasy bilen, öz edýän gylyk häsiýetleri bilen, öz edýän idiot görkezmeleri bilen özüni tanadan dünýäde iň uly idiotmy? Ine şunu siz şu videoň aşagyna kommentariýalaryna ýazyn. Başga da aýtjaklarym şu Liwap tragediýasy boýunça hiç hili ştab döredilmedi, hiç hili ilata kömek ýok. Dine hökümet edarlarında işleyen adamları çıkarıp şolary işledip köçülür arsalyar boldy. Ol krişalaryň aşaklaryna ölen adammy ýa ýokmy? Ol bir ilatyň problemasy. Ýene de ilatyň özü bizim watandaşlarymyň özü problemalary çözmeli bolýar. Döwlet ýykyldy. Bizim döwletimiz bütün dünýäde gününden maskara bolup ýör. Türkmenistanyň prezidenti şu Berdimuhammedow ady bizim Türkmenistan ajaýyp pek Türkmenistanyň ýüzüne ýermenini de bütün dünýä Türkmen diýip bardan bir ýere dünýäde üstüne bolýarlar. Bu gaty gynanç ýagdaý. Ine şo ýaly betbagçylyklar, katastrofalar gelende Türkmenistanyň milli lideri Cemal Saparow bilen Gözel Şaguliýewaň arkadagy gizlenip Türkmenistanyna hiç zat bolmadyk ýaly Aşgabatda toýlar geçirip konsert geçirýär. Yalan watar programmasy bolsa bu zatlary dymyp bilseler de dymyp idiot prezidentiň görkezmelerini ýerine ýetirýär. Ine Türkmenistanyň gysgaça ýanky ýagdaýy şu ýaly. Gysgaça ýagdaýda aýdamda. Biz näme etmeli?
şul idiot prezident bilen biz öz vatanymyzy, öz durmuşymyzy dowam etmelimi? Ýok. Elbetde ýok. Sebäbi bu adam bizi diňe çukur etdi. Bu adam bizi diňe betbaçylyk etdi. Bu adam özüniň ukypsızlygy bilen, şu adam özüniň medeniyetiniň pesligi bilen, özüniň watançylygy, adamçylygy, namusy, wyjdany, öz ruh welentliginiň mertebesiniň pesligi bilen biz bütün dünýäde maskara etdiler. Muňa diktator, klon diýip adam dakdylar. Demirler Koreýadaky bolup geçen su alan yerlerini Kim Çin bolsa da, diktator bolsa da halkyň öňünde durup dakansa kömegini utoryança etdi. Ine bu diktator şondan geçdi. Näme biz şu ýalçydak gezmelimi? Ya muň näme? Dogulundan bäri şu wezipede bizim şu wezipede bolmagy haky barmy? Bizim şoňa garaýşymyz şeýdemi? Inni biz näme? Öz ykbalymyzy ülkedip bilen dokmy? Allah Taala bize can verenne, inatamyz at verenne, Allah Taala bilen bize azat berdiler. Kezzap, deýýüz, medeniýetsiz, ukypsyz, ahyrtyna şermenne Berdi Muhammedow Allah Taalanyň inatalarymyzyň birin haklaryny doly ogurlap. Gadyrly watandaşlar, şu ýaly bolup geçen zatlarda egerde biziň Türkmenistanyň prezidentimiz hakykatdan milli lider bolan bolsa ýa-da arkada bolan bolsa, Lewapdaky bolup duran tragediýaň eşitenden uturmaka uçup barardy, ılgap barardy, maşin sürüp barardy da şo ýerde adamlar bilen ılgaşyp adamlary betbaçylykdan berja ederdi. Onu da yetişip barmadyk bolsa, birinji reýste barıp Lewapda adamlaryň banitçalaryna baryp, tiz kömegini ettirip, şu nirden derman gerek bolsa, Germaniýadan wraçlary getirdip, şol ölüp oturan adamlarymyzy, watandaşlarymyzy halas ederdi. Ondan başga ştab düredip, özü ştabyň ýolbaşçysy bolup, hemmesini hökümeti dik turup, hemme betbaçylygy gaty çalt ýagdaýda ýatyrardy. Ýöne gynansak da biziň watanymyzyň, biziň halkymyzyň günäsi şu kezzap. Şu kezzap bolan soň bizde ine şu ýaly adamyň jany hiç azad edilmez. Bir köpüge edilmez. Biz Türkmen halky, biziň ata-babalarymyzyň söwüşlerde ölüp şu toprağımızı getiren, şu günlerimize getiren toprağı. Yine şu toprağı biz wagtlaýynça bizim ata-babalarymyzyň elinden bize geçirildi. Inni biz şu toprağı alanmazda toprak azatdy. Biz azatdyk. Inni biz toprağı öz çağlarymyza geçirenne biz şu toprağımızı azatlıkta geçirmeýär. Biz bir kezzap, yalançy, bütün dünya maskara bolan Türkmenistanyň milli lideri bolan Haramda bizim toprağımyzyň azatlygyny ugurlap, bizim çağlarymyzyň geljeginiň azatlygyna da böwet basypdy. Näme etmeli? Biz birinji bilen bolup geçen zatlary düşünmeli. İkinci bilen haçanda biz düşünsek şu zatlara. Biz birek ýüregimiz bilen gürleşip, birek ýüregimiz bilen agawir bolup, daýanyp bizim azatlyk söwüşimize taýin bolup durmaly. Nesip bolsa, devlete haçanda turmaly günlerini aýdar. Şonma özüne Türkmen diýen bolsa, özünün ganlaryna adajyk öz arkalarynyň gaýratlygyny ýatlaýan bolsa, ine şol adamlar öňe çykmaly. Şolaň ýerden öňe çykmaýan adamlar, şolaň ýerinden çykyp
bizim azatlyk söwüşimizi dowam etmeli. Biz orta çykyp hemmämiz 10 000 adam bolup 10 000 adam üstüne 10 000 poliseski goşular. 10 000 poliseskiň üstüne beýleki adamlar bolup biz 100 000 bolabys. Ine şonda galyp bir uruş etmän, söwüş etmän, ok atman biz öz azatlygymyzy alarys. Biz elimize gül alyp öňümüzdäki gelýän polislara, öňümüzdäki duran emhime işgärlerine gül berip öz ýagdaýlarymyzy düşündirip azatlygymyzy alarys. Olaram bizim yararsız gelenimizi görüp, olaram bizim kıyın günlerimizi görüp, olaram öz kıyın günlerini görüp bizi koşularlar. Yine şonuna biz haram dağı tutsak edip, bütün Türkmenistan'ı azatlığa çıkarırız, demokratiyanı kururuz ve Türkmenistan'ı dini ösüş yoluna alıp gideriz. Şu öğünü Türkmen diyen mi olsa, kimin Türkmenistan'ın pasportu eline var olsa, şol Türkmenistan'ın içine giymeli. Biz hemmämiz üýüşüp Türkmenistan döwletini ösdürmeli ve öňe. Indi bolsa men studentleriň ýagdaýlaryny size düşündirjek bolýan. Häzir studentlaryň ýagdaýy ılaýtada kyn, Türkmenistanyň içiniň adamlaryndan. Bu adamlar, bu oglanlar, bu talipler daşa ýurtda yaş 18 ýaşly, 20 ýaşly oglanlar entek durmuşa doğru düşünmeyen, entek can, beden sağlıkları pes bolan oglanlar, talipler pul Türkmenistan'dan gelmeyen son her yerlerde işlemeli bolýarlar. Şu oglanlar stroykada işläp, bet bagçyly duguşup ölüp gidip oturýarlar. Daşar çykyp, maşin kakyp ölüp gidip oturýarlar. Şonuň ölen yerlerine şular jaýlamany adamlar bolýar. Şu ýerdäki bolan türkmenler üýüşüp bir zat edämede, inatalary Türkmenistanyň içinde uğulap oturýar. Munun daşyndan öz diplomunu alan, öz okuwyny gutorup inni taýýar bolan diplomirny spesialistler öýlerini gaýdy bilen. Türkmenistanyň milli lideri arkada şolary Türkmenistana salyp bilen. Dogry boyun aldy. Ne mümkinçilikleri var, ne salasy gelýär, ne de şonu isleýär. Hormatly vatandaşlar, şu kıyım acı sözleri men size aýtmaly bolýan ýöne bizim geleceğimiz dini bizim elimizde. Allah'ın ruhsaty bilen biz öz azatlygymyzy almaly. Indi bolsa men siziň soragyňyza jogap bereýin. Bizim on soň gysgaça efirimizi gutaralım. Про ураган в Чаржоу туркменский телеканал говорили или нет? Нет, не говорили. Про ураган в Туркменистане говорили на каналах Турции. Даже Турция говорит о проблемах в Туркменистане, о трагедии в Туркменистане. Наш национальный лидер Аркадар умалчивает. Он дал указание, чтобы телеканалы все молчали. Его политика и стратегия строится на том, что прятать от народа, от мира все. Это чисто советская пропаганда. Поэтому здесь работает цензура и пропаганда господина Храмова. По-нормальному, если бы он был бы национальный лидер или настоящий избранный народом президент, он бы приехал в Чаржоу, помог бы нашим гражданам выйти из положения. Тем людям, которые умирают сегодня в больнице ежеминутно, пришел бы, хотя бы руку пожал и показался, что он есть, что их дети, их семьи не останутся без помощи. Он им поможет. И самое главное, он бы объявил траур в Туркменистане. Потому что люди, которые умерли, они не умерли по своей вине. У туркмен есть такая пословица. Kimde bayram belliye, kimde konsertlerde otur, kimde sadakaları var ya, kimde kim cezasına otur.
Вот так вот кто-то на концертах сидит, а кто-то джинада дотир. Поэтому здесь уже нет слов про этого туркменского президента Бердмухамедова. Он уже прошел все лимиты идиотизма, пробил все дно, которое только можно пробить. Я думаю, бессовестный, наглый мошенник. Вот иначе моего президента назвать нельзя. Про ураган в Чажу. Почему не говорят, это же природная катастрофа? Чего боится туркменские власти? Почему не говорят? По одной причине, что в их политику, которая выстроена специально для одного человека, для прославления одного человека, для культа личности, никакие плохие информации по телевизору или где-то не должны говориться. Для чего? Картинка меняется, знаете. Там то, что люди гибнут, землетрясения, катастрофы, это уже никого не интересует. Его картинка меняется, у него настроение падает. Это может отразиться на международной арене плохо, что в Туркменистане что-то происходит. Они же как говорят, в Туркменистане коронавируса нету, катастроф нет, это рай земли. Это рай земли на самом деле с идиотом президентом, который превратил этот рай в ад. Я помню Ашхабад, года 80-е. Я был студентом. Это был Ашик-Абад. Это город любви был. Цветущий зеленый город. И были тогда секретари первые, и были тогда чиновники. Мы даже не знали, что они есть. Они выполняли свою работу. Все шло своим чередом. Мы учились, мы развивались, мы обучались. И было все мирно и хорошо. Ашхабад и Туркменистан, куда бы ты ни приехал, тебя встречали по-братски, тебя провожали по-братски, тебе помогали по-братски. Где эта жизнь? Во что превратили эти два идиота, Ниязов и его проспешник Бердмухамедов, наш Туркменистан? Цветущий Туркменистан. В изгой, в страну, где невозможно жить. В страну, где сегодня, как откроются дороги, люди готовы продать все, что у них есть, и уехать из этого ада. Вот в что превратили эти два идиота. Поэтому в их раю, так называемом, никакой информации не должно быть. Это вот, знаете, анекдот есть про рай и про ад. Когда Путин спускается в ад, его отправляют на прогулку, он видит все там, танцы, гулянки, пиво, все там отдыхают, в теннис играют, там бары, рестораны, все есть. А когда он поднимается в рай и говорит Богу, что вот я бы хотел все-таки туда попасть, там гулянки, там весело, а здесь по облакам летаешь в раю, ну, как бы скучно. Вот его туда отправляют, и когда он туда приезжает, он видит, что все черство, пустыня, все разрушено, разруха. И тогда он спрашивает у черта, а где все? На тачанке приезжали ребята, на баянах играли, где они все? И ему говорят, что вы не путайтесь с иммиграцией и постоянным проживанием. Вот этот вот ад они показывают именно так. Они показывают картинку, все строится, эти мраморные здания, между зданиями люди, чтобы дойти до другого здания, он уже вспотеет в жару. Вот это все строится для того, чтобы прославлять только одного человека. В конце концов, он заберет Туркменистан. Он построит королевство. Он в каждом вилаяте посадит своих подлецов, племянников, которые будут просто плетками управлять нам. Поверьте. Поэтому Туркменистан не должен позволить это себе. Он должен стать. Все туркмены должны подняться. Не только Туркменистана, всего мира. Салам алейкум, Мурат Курбанов. Size bir sorum var. Neme için açık çıkış eden aktivistlerin başkaları hak hukuk koruyucu idarelerinin tarafından korunmadı. Bizim devletimizde bir tane terörist var. Onun adı Berdimuhamedov. Bunun adı inni köp adı var. Kezzap, terörist, idiot, maskarabaz, velfipitçi,
şahir, yazıcı, DJ, aydınçı, astrüyençi ve yine idiot adlar var. Şol gowy adlaran bu idiot ad etdirýär, ýani masgarasyny berip. Ine şu adam Türkmenistanyň birinji nomer terroristi. Bu ýanyna Khramow bilen bu ikisi Sovet propagandasyny, Sovet sistemasyny ulanyp iň erwet tarapyny onlady. Bizim halkymyzy genosit etip oturýar. Ine şu terroristin esasy goşuny terrorist gurumasy MHM. Ine MHM gurumasy düýünen terrorist gurumasy. Men size Türkmenistanda bolan wakany aýdaýyn. Ine häzir Gurbanowyň çykyşy bilen, Kakmyradyň çykyşy bilen, Düýjiniň çykyşy bilen biz şunu bütün dünýäde masgarasyny berýär. Şol haram bolyň hemme ýerde hakyky keşfini açýar. Ine şuny bizden gorunup bilmän, bütün dünýäde ýani mass mediada utulup indi Türkmenistanyň içinde utulup başlady. Sebäbi biz bir näçe wagt mundan ozan bizim halkymyza haýyş etdik. Häzir propaganda söwüşi gidip dur. Informasiýon söwüşi. Siz kyn görmän bizim videolarymyzy şol elim bolmasa da birine haýyş et, maýyp bolsam haýyş et. Egerde sag bolsaň, düşünmesen çağıran aýt. Şol videolary paýlaşyp her kime ýetir. Kimde kim o internetten bolmasa, telefondan bolmasa söz bilen ýetir. Ine şol ýaly çykyş edýärler, hakykat aýdýarlar. Şun hakyky ýüz keşfini görýärler. Ine marwelaýetde bolan waka. Inni adamlar bizim çykyşlarymyzy telewizorda görüp başladylar. Inni MHM işgalleri 3000 tany bolanyna bizim halkymyzyň içinde 2 milyon 500 000 tany bolanyna bunu ýetişen ok. Bunun nämet başlady? Täze, bu stil açdy, täze bir sistema. Marwelaýetinde ýygnak geçirýärler. Şol ýerde MHM işgali inni adam aýdýar. Bizim prezidentimizi Amerika döwleti aýyrjak bolýar. Bizim Türkmenistan döwletimizi uğurlajak, aljak bolýar diýip aýdýar halkyň arasynda. Şol ýerde bir ýaşym turup şoňa söz berýär. Şoňa jogap berýär. Sen inim näme urun berýän? Sen diýen zatlaryny bir gulagyny eşdýän diýse, bulun utanyp ýaşuly bagyşla bizim millet şoň haramdadadygyny ýöne bize aýtmana mezur edýärler diýip bagyşlamada bolýar. Ine MHM işe. Ine şu ýagdaýlar bolup geçýär. Men Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowa ýerine ýetirji ýolbaşçy Berdimuhammedowa ýüzlenýär. Näme 14 ýyllap Türkmenistan Amerikanlar dolandyrdymy? Ya näme şirketler Amerikanlar ýapdymy? Ya näme bu dolary Türkmenistanyň içinde 2 kursuny Amerikanlar etdimi? Ya näme Amerikanlar bizim ekonomikamyzy çöktürdümi? Ýok. Amerikanlar näme etdi? Sen koronavirusyň ýokdugyny bilip, koronavirus ýokdugyny aýdangan bilip, koronavirusyň bardygyny bilip, sana 60 milyon dolar berdiler. Hana pullar? Nirasy onuň? Näçip o pullary ogurladyň? Näçip o pullary vaksinasiýa dermanlaryny alman vaksinasiýa etmeniň halkymyda? Şonuň üçin Amerikanlar, Ýewropa ýene bir diýip öz ýalňyşlyklaryny gizleme. Biz sen kimdirni? Biz sizin kimdirnizi? Sizin edýän haramlyklaryny, karaplyklaryny ve sizin ýygenleriniň doganlaryndaşlygyny edýän haramlyklaryny biz bilýär. Biz anlap bolmaz. Bütün dünýäni anlap bolar ony, inni halka anlap bolmaz. Inni soru Мурат Курбанов, у меня есть вопрос. Почему детей Аркадах за границей не могут запретить учиться в колледжах и живут в ЗАГ? Не понял я вопроса. Почему детей Аркадах за границей не могут запретить учиться в колледжах и живут в ЗАГ? Я не понял вопроса. Мурат Курбанов, эгер türkmen halkı аяк alsa, gitse, halkın yanına gidecek misiniz? Elbette gider. Biz bu çıkışlarımızı yöne
kıyırıp aydınımız bilen hiç şeýle ülkeşikler bolmady. Biz hökman protestler gutormakka barıp biz adamlara kömek edip şunu yuridik ýagdaýda ayırmanın ýollaryny öküdip şunu yanlış etmeýän, yanlışlyk goýarmaýan yuridik ýagdaýda aýryp bütün dünýä şonu görkezip aýyrmaly. Şonuň üçin dewlete barar hökman suratda we tamamlar işi. Batkalyň başlyklar barada näme pikir edýäňiz? Türkmenistany barıp olara bir çäre görüp bolarmy? Men öňüm aýtdym çykyşlarymda, egerde biz bar kezzaplar ýygyna basjak bolsak, biz Türkmenistanyň ýartyny basmaly. Bizim maksadymyz näme? Bizim maksadymyz şulary tutup basmakmy ýa bizim maksadymyz ösmekmi? Egerde biz şulary tutup basıp başlasak, bize ösüşe wagt bolmaz. Biz kezzabyn tutur, basar. Ýöne beýlekler düşünür ýaly olar şans berer. Ýöne egerde kimde kim üstülerine arda ýatsa, o dernelip suwd edilse basylyp gider. Ýöne biz onu özümiz soraly galdyryp gözläp ýörmez. Sebäbi biz şans bereriz. Biz kimi basar? Türkmenistanyň prezidenti Jadan Hramow olara maskarasyny berip telewizorda günne çykyş edip ağlap halkymyzdan bagşlama soralar. Kanun esasında. Birinji suwd ederiz, soň bagşlama soralar. Yegenleri şum tohumuna kim haramlyk eden bolsa basylar, egerde tohumuna arasa ýaşan bolsa hormat goýar. Başga ministrň ýolbaşçylary kim haramlyk eden bolsa onu jogap berer. Egerde işlän bolsa, abraly pudogyny galdyryp, pudog üçin, halky üçin işlän bolsa zat diýme. Mine şunu ýaly. Galanlary din halkynyň işi, biz olara zat diýilmez. Biz wagt ýitirmeler sebäbi bizim öňümizde gaty işler bar, biz gaty ýalyat. Biz dünýäniň sivilizasiýasynyň iň 180-nji döwletidir. Ýalymyzdan çykarmaň. Biz gaty öňütmeli, biz has ýalyk beýleklerden. Eger biz bar güýjümiz, wagtymyzy dine kezzaplara garşy güreşmeýän başlasak, biz onu grazyn uruştururuz. O näme dory? Biz esaslaryny aýryp, başgalaryna dogry ýol görkezmeli, şans bermeli. Halk ayağa alsa, gражданская война bolmagy ahtimalmy? Bu bolsa Iragy, Siriýany edişleri ýaly beýle döwletler öz bähbitlerini peýdalanyp bilirlermi? Bu bolmaz ýaly nähili hereket etmeli. Gaty dogry soru, halk galsa gраждан uruşy bolmaýar. Ine näçik mesele düşünýär. Barmak basyp. Birinji, Türkmenistanyň prezidentini golleýän adam ýok. Ol 300 sany naýomnik, ol halk galanyna gaçky diýýärler. Hiç kim onu arkadan tutmaýar. O 3 tane 5 tane ýa spetsnaz diýdi ýalňyşyp medal, ýarlak medalyny aljak bolup galaýmasa başga adam hiç kim tutmaýar. Biz halk bolup galsak ellerimizde günah gitmeli. Hiç wagt ýara galyp biz gan döküp ýanky azatlyk almak birinji wagtdan näme dogry? Birinji biz parahatlyk ýolundan alyp görmeli. Şunu gaty kyn bolsa-da, gaty ynamsyz bolsa-da şonu etip görmeli. Şonuň üçin biz birinji olanlar galyp başlaryna halk galmaly. Şu özüne mert diýen bolsa, o da bolup, çopan bolup, beýlek bolup, eşitden gitmeli. Barmaly, öňde çykan oglanlar bolar, aktivistler, şolara goşulmaly. Sebäbi hemmämiz aktivist opozisiýonýar däldir. Aktivist kimde kim diýje günni dine gahrman bolup Türkmenistany azatlyga çykarmak üçin işleýän adamdyr. Ol ýol, gatar ýol, gahrmançylyk bolmaly. Merteben uly bolmaly. Sen özüň öz maşgalanyň dogrulan şu risk goýmaly. Onu her kim başarylmýar. Ine şol adamlar öňe çykanlar, biz ýöneköý adamlar, öýde oturup tanqid edýän adamlar, ýa-da şul haramlyklara närde bolýan adamlar, şul aktivistler gollap arkasynda durmaly. Ine şular bizi ýeňiş elterler. Ine şolar bizim liderlerimiz bolar. Şonuň üçin haçanla şular galyn wagtynda eşden ýagdaýymyzda hökman suratda barıp
kaptanına durun. Arka bolup durun. Siz şolara arkada olun. Ine şonu siz durunuzda beýleklerim görüp, häzir hemmeler diýär, 1000 adam çyksa menim çykýan. Ine şu 1000 adam çykanna çykyn sedinni. Hemme näçe köp bolsa, şonça da atılmaz, kan döküşlük bolmaz. Biz şeýle çykmaz. Biz zahvat edip, elimize yara galyp, bir kiçik grupa zahvat edip, özüniň diktaturasyny edip, o zatlar bize gerek gel. Şonuň üçin uruş, grajdan uruşun şertleri nähili? Haçanla iki tarapyndan, bu tarapyndan bir 10% diýmedim diýene şunu golyan adamlar bolsa. Ýok. Şunu 1%-dan golyan ýok. Şunu 0,3-0,5%-dan golyan ýok. Şonuň üçin bize garşy görüşýän bolmaz. Haçanla biz galanmazda şular emhemeçikler bizar boldy şunlardan. Hemmeti bizim tarapymyza geçer ýa-da formasyny gillerde bir ýerde gillenip oturar. Ine bizim öňümizde durup biljek zat ýok. Bizim öňümizde bizim bilen uruşuljak zat ýok. O haramdan ynanýa ine daşymdaklar ine 300 tany İsrailden gelen jadanyň getiren spesnady ýörüýär. Olar gaçyp gider sebäbi olar bir ok atan ýagdaýynda şular ýeriň aşagyndan taparlar. Biz taparys. Bu bolsa bütün dünýäde adam hukukyna garşy jinayet işi. Muň suragy ýok. Haçan seni tapsalar, 60 ýaşynda tapsalar jinayete çekilýär, ömürlük. Bu gaty agyr elhenç jinayet işi. Şonuň üçin grajdan uruşun şertleri näme? Haçanla bir tarapynda 10% adam bolsa, haçanla bu loyal diktator bolmadyk ýagdaýynda, ine Lukashenko bu loyal diktator diýär, o protest etip bolýar, çykyp ýanky suwutlara baryp utup bolýar, iş wa işsizlik ýok bu loyaly. Yarın döwletiň halky ýanky döwletiň ýar halky daşynda däl, içine girip bolýar, çykyp bolýar, şirketler açyk. Ine o loyal ýa. Bizde o loyaldat ýok. Ya olarda o loyaldat ýok. Şonuň üçin olar şolarda bolman soň ine o ýerde grajdan uruşup dörep bilýär. Ýöne bizde barymyz şundan diýär. Biz kime karşı görüşmeli? Özümüze karşı mı? Yok. Logika yok. Şonuň üçin şertler yok. Grajdan uruş bolmaly. Bu MHM, Hramowyň propaganda ýörüýte ideýalary. Ine şular grajdan uruş turjak bolýarlar. Ine şular Amerikanlar birin prezidentimiz aýryjak bolýar. Ýanky o Arap bahary eýle beýle bir topar boş gurulýar. Görürsüňiz haýsy halk galýar. Görürsüňiz näil adamlar galýar. Ýöne sada adamlar. Olar doýdy. Diýişini bir saklap, gysyp diýişler döküldi adamlar. Ine şol adamlar galar. Şoň üçin bu ýalan gurulmalar, bu ýalan ideýa özüňizi aldyrmaň. Hakykata diýelim. Вы сказали, что проводите тренинги для активистов. Скажите, чему вы учите? Я уже отвечал на этот вопрос. Мурадова, haramul näme üçin ýoly açanok? Haramuly ýoly açan uny ýykyljagyny bilýär. Sebäbi daşyndan geljek adamlar içinin bir kanunçylygyna çydamady. Olar azatlıkda ýaşar. Ýöne şunu bolmasa erti ýol açaýmady. Bunun hiç hili şansy ýok. Şonu bilip bu gyssaly ýagdaýda variant gözlýär. Gaçmak variantyny owurlap soňky gyzyllar banklardan çekip Türkmenistanyň Central Bankyny getirip o ýerden owurlaýşy, ine şonuň suwutnamalary. Мурат Курбанов, у меня вопрос. Вот почему детей аркадав за границей не могут запретить учиться в колледжах и живут за границах спокойно. Вы не можете написать на них, чтобы им все запретили за границей. Господин Николас, я не понимаю вопроса. Вы говорите о запретах, но неясно выражено, я не могу ответить. Мурадова, siz İstanbul'a gelip maýda miting çykaly näme diýersiniz? Biz İstanbul'a baras hökman, miting geçirmäne de halkymyz bilen duşmana da baras nesip bolsa. У меня вопрос. Нельзя ли детей президента в Европе как-то их ограничить в финансовых учебах? Спасибо. Можно сделать, но для этого правозащитники должны хорошо работать. Правозащитники, лидеры оппозиции и народ. Мы должны писать во все места. Мы должны сделать резолюцию Европарламента.
Еврокомиссии. Для этого предстоит очень большая работа. На сегодняшний день, вот я сам себя критикую, чтобы вы знали, да, стыдно признаться, в этом направлении никакой работы не было сделано. Эта вся работа предстоит сделать. Поэтому просто выйти и сказать, вот уберите с учебы, надо какие-то резолюции, какие-то решения для этого. Вот чтобы решение это добиться, я изучил, как казахи добились. Они поехали в Италию, во Францию, в Германию, встречались с евродепутатами, уговаривали их, показывали, документы, все. Эти евродепутаты на Европарламенте, на подкомиссиях поднимали эти вопросы с этими доказательствами. Эти доказательства шли выше, в Европарламент. Там поставили повестку дня на Еврокомиссии. Создали Еврокомиссию по этому вопросу. На Еврокомиссии из 709 депутатов 590 проголосовали за резолюцию о санкциях в отношении Назарбаева и его окружения. Это значит, когда делают санкции в отношении президента, то под санкции попадает вся его семейка. Поэтому вот эти действия нам надо делать. У правозащитников тоже немного материалов, доказывающих, почему мы в Туркменистане или снаружи, как выбрались из этой ямы, из этого ада, молчим. Надо вытаскивать, показывать документы. Вот со мной произошло. Вот как сделала Зарина. Посмотрите, Атаева. Герой. А таких знаете сколько? Почему не делаем? Мы это не делаем, у нас нет доказательств, и вы хотите, чтобы мы Еврокомиссию создали по Туркменистану? Не получится. Один-два случая, частный случай, говорят. Поэтому все зависит от нас. Мы молчим. Есть много, 1000 способов, как свалить этого Харамдана. Мы ничего не делаем, к сожалению. Поэтому обвинять кого-то не надо. У правозащитников должны быть основания. Значит, доказательства. Доказательства нету. Не говорим. Мы молчим. Мы скрываем свою проблему. Мы используем технику Харамдана. Техника Харамдана. Все скрывать. И когда никто ничего не видит, в темность создать и в темноте делать беззаконие. Вот это мошенничество в высшей степени. Поэтому все зависит от нас. Мы молчим. Хватит молчать. Хватит из себя строить жертву. Надо бороться. Вы хотите свободу? Надо бороться. Без борьбы ничего не получится, поверьте. Борьба одного Курбанова, Хадырова, Дюэджи ничего не даст. Каждый должен бороться. Каждый должен себя лидером чувствовать. Каждый на своем месте надо бороться. Боитесь бороться? Давайте информационную борьбу. Помогайте нам. Распространяйте наши видео по всему миру. Америка, Европа, неважно кому. Все должны видеть, узнать. В Туркменистане информационная блокада потихоньку начала сниматься. Вот информационную блокаду мы можем же снять. Вот вы звоните домой. Вы можете же передать информацию. Вот так творится. Вы в курсе. Вот это случилось, вот это произошло. Вот ссылка. Поделись, расскажи. Сходи к таким-то родственникам. Покажи им. Таким-то, кому верите. И тогда смысла МХМшкам бороться со всеми не будет. Потому что все распространяют. Ты всех не закроешь, тюрьмы не хватит. Этот вопрос исчезает тогда. Открыть лицо. Вот смотрите. Открыть лицо. Что нас держит? Где в мире есть, даже в Корее Северной, люди, которые выехали, лицо открывают. Мы не можем открыть лицо. Вот дайте хоть один аргумент, почему. Родственники Тама, дети Тама. У нас нету детей, у нас нету родственников, у активистов нету детей родственников. То есть они, пускай делают, рискуют, а мы нет. Почему? Почему Мялик рискует, говорит? Почему другие выходят, говорят? Зарина говорит, у ней мама, у всех мама больная, старая, сердце схватит. У всех такие же проблемы. У вас неудивительные проблемы. Просто надо раз и навсегда сказать, нет, хватит, стоп. В нашем государстве невежество и бездарность взяла власть. Свобода, честолюбие, позор сейчас в Туркменистане. Нельзя говорить об этом. Такого нигде нету в мире. Даже в Северной Корее, посмотрите, они своего президента любят, обожают. Знаете почему? Потому что он своего брата расстрелял за коррупцию. Потому что когда наводнение, он идет там как
черт пашет, штабом управляет, за народ борется, какой бы он диктатор ни был, он что-то делает. Посмотрите на этого идиота. Что он делает? Он использует технику страуса. Türkmençe düve uç diyorlar. Голову в песок, ничего не видит, ничего, все уляжется через 4 дня. Кто там встанет, пришли, кого-то шантажируют, кого-то напрягли, кого-то испугали, и все заглохло. Это мы это делаем, не Харамдах. Что, Харамдах приходит домой? Нет, МХМшники. А МХМшники не народ? Тоже. Это мы сами. Полиция что, это не народ? Тоже. Это же не Харамдах. Это мы. Государственная организация кто работает? Мы. Кто коррупцией занимается? Мы. Просто это выгодно. Надо признаться, это выгодно сегодня. Сегодня более-менее выгодно все. Там Курбанов кричит за рубежом, там Хадыров кричит, Дуэджи кричит. Ну, ничего страшного. Вот они пускай придут и делают в Туркменистане порядок налаживают. Мы ждем второго диктатора. Нет, дорогие мои. Мы хотим подниматься. Мы хотим стать передовой страной. Мы хотим, чтобы Туркменистан везде говорили с чувством, с произношением гордости. Мы должны двигаться. Мы должны вперед идти. Мы должны мерзавца на место поставить. Мы не делаем этого. Поэтому вокруг нас все это происходит. Поверьте, я это делаю. Вокруг меня так не происходит. Ты француз или кто-то, я никому не позволю мои права наступить или взять. Почему вы не делаете? В Турции почему не делаете? Почему не делаете в Туркменистане? Ладно, в Туркменистане трудно. От того, что ты в прокуратуру письмо написал, тебя посадят? Нет. Можно делать. Всегда есть варианты. Поэтому, дорогие мои, наша судьба только в наших руках. Все только от тебя зависит. Ты хочешь изменения вокруг тебя? Ты хочешь видеть изменения? Не говори, Курбанов, ты говоришь, никаких изменений нету. Так эти изменения ты должен делать, дорогой, не я. Я сделал. Я продолжаю делать даже для тебя. Теперь тебе надо это делать. Вокруг тебя изменения только ты сделаешь. Никто другой не сделает. Ни американский президент Байден, ни Европарламент, никто. Хватит на них ссылаться, хватит свои ошибки на них бросать. Надо, это наша ошибка, мы должны сами делать. Вы сказали, что проводит тренинг, это я ответил. Мурада, birinci ton buğday Европада neçe dolar? Men häzir aýdylajak internetde açyk informasiýa men indi kepleşimde aýdarym. Özbegistandan Türkmenistana durmuşa çıkarılan Özbegistana ýene-de atasyny görüp bilenok özbek pasollar kömek etmezmi? Eder, pasollary barmaly. Hemme ýere barmaly, kömek ederler. Türkmenistanyň pasolşalygyna da barmaly. Aýtmaly. Ağlamadık çağa emjek yok. Biz hereket etmeli. Aýtmasam hiç tat bolmaz. Türkmenistan yol yapykmy? Aýtmaly. Hemme ýere ýazmaly, aýtmaly, çykmaly. Aeroporda barmaly. Hemmemiz. Ine şonda açylar. Bir dymot yer. Diýişimizi gyzyp. Diýişlerimiz dökülür boldy. Başgalar bolmaz. Biz kaçanda dymy otursak, biz Haramdagı kömek edýär. Şonu ýadymyzdan çykarmaly. Ine şonuň üçin Beýik Türkmen halkyn biz öňe gitmeli. Türkmenistan diňe. Sag bolun, şunuň bilen men gysgaçyk efirimi utarýan. Ýene-de bir gezek az sözler aýdanam bolsam, baryňyzy Türkmenistan vatandaşlygymyzy içinde daşynda şu nurly bayramy bilen kutlaýan size diňe jantarlyk we köp azatlyk durmuş baklygy arzu edýär. Sag bolun.